Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 6-njy awgusty Azad Türkmen kanalymyzyň nowatda kepleşigi. Gödüňiz aýdyň watandaşlar, Türkmenistanyň diktator rejimini suwd etmek üçin ýörüýte tribunal döretmek barada karar kabul edildi. Ha bu illeşler ahir soňy Türkmenistan boýunça şular ýaly bir çynnaky suwd organyny döredilmeli dilli. O arada da ören bir çynnakay organ karar kabul etdi. Inni öýüňiz nähil pikir edýäňiz? O karar kabul eden organ nähil organ ka? O OON mu ka? Ýagny Birleşen Milletler Guramasy mı ka? Ya OBSE mi ka? Ya Amerikan Kongresi mi ka? Ya ýene bir gör mü ka? Haýsy organ şolar ýaly? Türkmenistan boýunça tribunal döretmeli karar kabul edenler öýdäňiz. Aýda aýyn ol organa gurjy mejlis diýilýär. Belki köpüýüňiziň eşitdenäl bolmagydan mümkin bu organ barada. Kimde kim heni eşitmedik bolsa onu ýatladyar. Sapar Iqlimov, Halmra Söýünov we kemine lakam bilen tanalýan Merdan Muhammedow ýaly adamlar tarapyndan ýol başlygy edilýän bir topar wa. Ana şo topara minni geçen ýylyň başyndan bäri öýüni gurjy mejlis diýip atlandyryp gelýär. Onun odol bilşiňiz ýaly iyi döwlet diýilip atlandyrly, soň halat ediş komiteti diýilip atlandyrly. Soňra minni gurjy mejlis bolupdyr. O gurjymy ýa ýumurjymy, iýjimi ýa gemirjimi oňa öýüňiz baha beriň. Ýöne ine şo topar tutuş Türkmenistanyň halkynyň adyndan ýörüýte bir suwd organyny, ýagny tribunal öretmek barada karar kabul edip şo arada da ýakynda 27-nji iýulyna şular ýaly beýan etdi. Şonu diňläň. Gurucu Meclisiň iň soňky ýygnanşygynda tribunal meselesi boýunça kabul edilen karar dikkatlary ödüne çekdi. Netijede Türkmenistan'da tribunalın geçirilmeliği barada o karar çıktı. Bu karar boýunça Türkmenistanyň häkimiýetini hukukdaşy eýelap duranlar iň agyr we ýörüýte proses boýunça cezalandyrylajak. Ahirki ýygnanşykda täze Türkmenistanda tribunaly döretmeli diýilip ses berilişi esasynda karar kabul edildi. Görüşüňiz ýaly geljekde diňe bir Türkmenistanyň hökümeti işgärleriniň däl, adat raýatlarynyň hem akwalyny çözjek bir tribunal döretmek üçin ine şular ýaly tesbirçilik geçirilipmiş. Bu tesbirçilikde de aglawasynyň kimlerdikleri hem belli bolmadyk 24 tane adam tutuş Türkmenistanyň halkynyň adyndan bir agyldan tesbiripmiş. Indi şular ýaly möhüm suwd organyny döretmek barada halkyň adyndan tesbirçilik geçirmäge bu maskarabatlara kim ýarlyk berdik ha? Şular ýaly soraw döreýärmi sizde? Beýneti işleýänlerde ha döreýändir diýip pikir edýän, işlemeýänlere de näme? Allahyň özi kuwat bersin. Ine şey dip ýanky adamlar öz özlerine ygtyarlyk beripdirler, öz özleri tesbirçilik geçiripdirler, öz özlerim bir agyldan karar kabul eden bolupdyrlar. Ana şolam olaň öz düşünçüçe demokratiýamaşyn. Inni. Ýöne olar ýaly demokratiýa bolýan bolsa, onu olar ýaly demokratiýa haram boldy da bady ýetim gelýär. Demokratiýa diýilen görgüliň hem soňky wagtlar haly işini gördüler. Her öňgeten sırty poklan bagşlan welin. Demokratiýaň adyndan görülen bolup, demokratiýaň adyndan karar kabul eden bolup, bu işini ne şeýdik görýärler. Awinni bular tribunal öretmegi karar edipdirler. Ýöne tribunal bolanda näme bolýar? Tribunal diýmek adatdan naşar ygtyarlyklary bolan suwd diýmek bolýar. Mysal üçin ikinji jahan uruşy gutoran badyna Nürnberg tribunal diýilip ýörüýte bir suwd döredilipdi we şonda da Nemis faşistlarynyň ýokary derejeli resmiýlerini hem goşun ýol başçylary suwd edildi. Ýa-da Afrikada bir Ruanda diýip bir döwlet var. Şo Ruanda döwletinde 1994-nji ýylda etnik gyrgynçylyk boldy. Ana şo gyrgynçylyklar günäkärlerini jogapkärçilige çekmek üçin ýörüýte Ruanda boýunça tribunal diýen at bilen halkara suwd döredilipdi. O suwdan şu 1994-nji ýyldan başlap ta 2010-njy ýyla çenli iş alyp bardy. Ýa-da ine şoňa meňdeşlikde aýdaly 1990-njy ýyllarda olalky Ýugoslawiýada garajdanly uruşy ýüze çykanda şoň territoriýasynda da etnik gyrgynçylyklar boldy. Ana şo wakalan günäkärlerini jedalandyrmak üçin hem Gagada ýörüýte şu Ýugoslawiýa boýunça halkara tribunal diýen at bilen suwd döredildi. Olam 1990-njy ýyldan ta 2017-nji ýyla çenli şo mesele boýunça iş alyp bardy.
Indi bu biziň bu gurju mejlis diýilýän maskarawarlar toparmydyň döretmeli diýen tribunalynyň nähili ıtyarlyklar boljakka. Ine gelin şu arada da bu maskarawarlaryň öz dilinden eşiteliň. İşe girişip başlanana 1,5 ýyl bolmagyna garamazdan Türkmenistanyň seredilmesi hemde çözülmesi has möhüm bolan meseleleriň bir näçesine garalyp geçildi. Şolaryň içinde adatdan daşary ýagdaýyň girdilmegi barada kararyň kabul edilmegi, Guromaçylykly jenayatçy toporyň eden jenayatlar baradaky meseleler, Guromaçylykly jenayatçy toporu terror toporu diýilip kabul edilmegi, tutsowhanalaryň boşadylmagy karary, terrorizme hyrmat edenler we halka garşy çykanlaryň çağalarynyň ykbaly baradaky ýygnanşyklar, halkara bellikdaşy pul terişdeleri jenayaty baradaky ýygnanşyk, geçiş döwründe hakikatyň ýoýulmagynyň garşysyna kanunyň döredilmegi, raýat sözüniň we raýatlyk düşünjesiniň Türkmenistana gadagan edilmegi, Raşizm Türkmenistanyň düýün we şuwun betbagçylyga düşmegindäki esasy oýunçy, Raşizm baradaky ýygnanşyklar we kararyň kabul edilmegi. Görüşüňizi ýaly özlerine gurju mejlis tibat beren bu 24 sany maşennik bagşylan bolýan türkmençe laýyk söz tapmagam kyn bolar. Ýöne edil şular wagtynda şu maşennik sözüni ulanasyň gelip dur. Onu türkmençe terjime etmegem kyn. Sebäbi maşennik diýilýän bu rus dilinden alynan söz. Şeýle bir adamyň obrazyny öz için alýar. Ýagny ol adam bir wagtyň özünde hem göz bagşyýaly, allagçy, hem maskara wadiýaly oýunçy, hem manyaklar ýaly doňgörek we ansapsyz adam bolýar. Olana rus diline şolar ýaly bir şahsiýetiň obrazynyň jemlenmesi. Ondan ýanky ýaly türkmen maşenniklerinem maskarawarlar ýa-da manyaklar diýip atlandyrsaň hem laýyk boljak ýaly. Ha uni şu maskarawarlar geljekde Türkmenistanyň häkimiýeti ele alaýsalar, näçekler? Ýanky şol tribunal ýan zatlarynyň üstü bilen halka garşy uly bir zulmy ýola goýjaklar bular. Onam gillejek bolomdurynoklar, açyk arkaýyny ýlan edip otyrlar. Bular zulüm çärelerini nämeden ibarat boljak? Olaň ýanky tanak geçirin zatlaryna uralsaga onna olar bardy geldi häkimiýeti ele alaýsalar, ilkinji nobatda etjek zatlary adatdan naşary ýagdaý diýilýän düzgüni girdijekler bular. Beýle diýmek näme diýmek bolýar? Beýle diýmek haýdan haý döwlet, hökümet we jemgyýetçilik guramalarynyň hemmesiniň işini togtatmak bolýar. Hem adamlaryň ýurduň içinde bir ýerden başga ýere hereket etmeklerine de berk çäklendirmek ýernek diýmek bolýar. Olaryň da öňü bilen şonu etmekçi. Ondan soň olar näme etmekçi? Ondan soň olar tutsowhanalardaky tutsowlaryň hemmesini günäleriniň nähilligine garamazdan adatly oý berjekler. Olaň pikirçe hamala häzirki şu Türkmenistanyň türmelerinde oturan adamdan hemmesi biýgünämiş. Hatda adam öldürenem bolsalar, çağa doğrulanan bolsalar, neşe tewdasyny edenem bolsalar, şolaryň hemmesini bular adatly oý berjekmiş. Ondan soň olar näme etjek bolýarlar? Ondan soň ýanky 24 adamyň döretjek tribunaly täzeden kimliň jenayatçydygyny we kimliň hem günäsizdigini kesitlemekçi. Olar muny näde etmekçi, näde kesitlemekçi. Olar bilen kimde kim şu çakaçenni nähildir hökümet edarasyny işleýän bolsa, ýa-ni nähildir kanun goraýjy organlar işleýän bolsa, ýa-da hatda bilim edarasyny işleýän bolsa da şolary bular uçtan tutma jenayatçy diýip bolan etjekler. Olar ýaly hökümet edaralaryna, kanun goraýjy organlarda ýa bilim edaralaryna işläp beren adamlaryň sany bilşiňiz ýaly müňlerçe däl, 100 müňlerçe. Ne bular bir tarapy. Ondan soň kimdir bir hökümet edarasyny işlemedigen bolsa, ýöne hökümet edaralarynyň görkezmesini ýerine ýetirenem bolsa, bu manyaklar ana şolar ýaly adamlaryň terrorçylar ya watan dönükleri diýip bolan etjekler ýa-da terrorçylyk we watan dönükleriniň jenaýatçylyklaryna gatnaşanlar diýip bolan etjekler. Hemem şolary cezalandyrjaklar. Indi öňüňiz pikir edip görüň. Türkmenistanyň içinde hökümet edaralarynyň görkezmelerini ýerine ýetirmeýän ýa-da ýerine ýetirmedik näçe adam tapyp bolar diýäňiz? Gödüňe getirdiňiz näme? Ana bular gör näçe milyon adamy cezalandyrjak bolýarlar. Ödem ýanky ýaly günäkär diýilip hasaplanjak adamlaryň diňe bir özlerine däl. Hatta olaň kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryna da ceza berjekler bular. Nähil ceza berjekler? Ana şu gurju mejlis diýilýän manyaklar toporunyň geçen ýyl çykaran kararyna uralsa, olar ýanky günäkär diýilýän adamlaryň hemmesini
hem olong çağalarynam ýagny hatda gunnugdaky çağalarynam enatalarynyň günäti üçin günälli pasaplap hemmesini bilelikdi ýurdun daşyna sürgün etjekler. Indi şu taýda käbirleriň pikir edýän bolmagydan mümkin. Ay bu zatlar Allah muradyň öýe tossa oturunurlay, beýle zat ýokdurlay diýip şeýlemi? Hakykatdan bu ananar ýallat der, waýdylyp oturulan zatlar. Şoň üçin ha şo gurju mejlisi diýen manýaklar toporunyň geçen ýylyň 29-njy maýynda şo barada öýlan eden kararyny öz gulaňyzy bilen diňläp. Meclisimizin geçenki oturumunda terror toporun hem de onun gullukçularının çağalarının gelecekki ıkbalı barada tartışmamız devam etti. Meclis agdalarının esası bölüğü teröristlerin hem de vatan dönüklerin maşgala agdalarının yaşına ve cinsine seretmeden sürgün edilmeli deyilen fikri golladılar. Täze Türkmenistan'ın hakiki manda gurulma üçün cemiyet özünün düşmanlarından doğruluğuna arasalanmağı mecburdur. Biz gelecekki nesillerimizin terrordan ve onun galımlarından dolu arasalanan cemiyette yetişmegini isleýär. Terror gullukçuları halk arasında öz orunu tapıp bilmejekliklerini meclis agdalarymyz tarapyndan bellenip geçirildi. Onu adamlar bular ýalyjyda dünýä praktikasynda asla ulanlan zatda we ulanylmaly adamda. Sebäbi beýle zat ähli halkara kanunlaryna da, konwensiýalaryna da bütünle garşy gelýär. Bular ýaly metod belki ilki durmuş apşyna guruluşynyň ýa gulaýçylyk ýogurnyň ýaban adamlar tarapyndan ulanlandyr. Ýöne şu gün dünýäň hiç bir ýurdunyň, demokratik ýurdunyň, iň bir diktator ýurdunyň ýuridik normalary, ýagny jenaýat kodeksleri ýene talan günäti üçin çağalara jeda bermek. Ya bir ýurdun raýatyny başga bir ýurda sürgün etmek aýratynam çağalary sürgün etmek ýaly wagşylyga ýol beren o adamlar. Ýol beren ok. Şolat gadagan tutuş dünýä derejesinde gadagan. Adam hukuklary barada kanunyň iň miýdemez prinsipinde näme diýilýär? Bir adamyň günäti üçin başga bir adam jezalandyrylmaly däldir diýilýär. Aýratynam çağa öz enatasyny etmiş üçin jogapkar bolup bilen o adamlar. Emma bu Türkmen manýaklarynyň bu gurju mejlisi diýen topory näme etjek bolýar? Bular iň bir wagşy diktatorlaryň etmedik zadyny etjek bolýar. Ýagny enatalan günäti üçin olaň hemme çağalaryny jedalandyrmakçy bolýarlar. Ölerim bilýäňizmi nirak sürgün etjek bolýarlar ýanky çağalary hem enatalaryny Afrika ýurtlarynyň diýe biri bilen gepleşip geçirip şo taýyk sürgün etmelidirler. Öz gepleşiklerini men böyle öz gulağım bilen dinlämsen gaýdy otuýar. Indi hi görülen zatmy şolar ýalda. Şo arada da olar geçen ýyl bir näçe ýygnak geçirdiler. Soňam karar kabul etdiler. Kararlarynyň mazmunyny ýa-ni dinlediňiz. Şo aradaky karara da ýanky gepleşikde manýaklar toporunyň sekretarinyň aýdyşy ýaly, şo bilbilli bir sekretarlary bardyr bolan. Şoň ýanky ölan edişi ýaly şo toporun ağla ve ýagny agdalarynyň ağla we köplügi ýanky karary gollap ses beripdir. Ýene bir gedek özüm söz okap berýän. Şolaň şo kararynyň ýanky bölegi. Ine diňlä. Mejlisiň agdalarynyň diýe isaty bölegi. Ýagny ağla we teröristleriň hem de watan dönükleriniň maşgala agdalarynyň ünslerin ýaşyna we jynsyna seretmeden sürgün edilmeli diýilen pikiri golladylar. Ine ýanky şoň tekstiniň biz ýaňy görkezdik ekranyna. Başda bulan käbirleri şol ýygnaklarynyň barjynda birazrak rehimdarrak ýaly bolup görünýär. Ýagny enatalary olar näme etmek üçin ýagny olaň çağa çugolaryny bilediýä bir ýerde ýurdun içinde diýä ýörüýte koloniýalarda ýa-da lagerlerde saklamaly diýen bolup teklip eden bolurlar käbirleri. Ýöne bulan köpçüligi sürgün etmeli başladylar bolýan. Ondan bulan bar diýen ýaly şoňa geçdiler. Arkadaşlar geçen defa yaklaşık hemen kolonla dörüp sonunda işletmeli deyiptim de. Şimdi ben ona değerliyim. Şuları sürgün etmeli. Kategoriyalara kavat gelen, çağsına kavat gelenlerin uluslarının geçetinde çağalarının bağırını birlikte sürgün etmeli. Yine de atasıyla nira sürgün etmeli bile gitsin. Özlerem näme bilen delillendiren bolýarlar ýanky öz wagşyçylykly planlaryny hamala Türkmen jemgyýetini hem nesillerini terrordan hem
terror gullukçylaryny goramak üçin görüljek çäremiş. Ýanky şol çağa çuwlar bilen hürgün etmek çäresi. Ana ýanky şo gepleşikde görkezlen tekstiň şo baradaky böleginem ödüm okap beren ýene bir gedek şo barada. Näme diýe? Täze Türkmenistanyň diýe hakyky manada gurulmak üçin jemgyýet özüniň duşmanlarynyň dollugyna arassalanmaga mejburdur diýen bolýar. Ýagny bular şo halkyň uly bir bölegini duşmanlar diýip oglan etjekler, şondan jemgyýeti arassalajaklar hamala. Ondan maýda biz diýe geljekki nesillenmediň diýe terrordan we on galynlylarynyň dolu arassalanan jemgyýetde ýetişmegini isleýär. Yani bey diýmek bilen şo geljekki nesillen aladas ne diýämişinler bular. Şo halkyň uly bir bölegini türgüne uğratmak bilen terror gullukçylarynyň diýe halk arasynda öz ornuny tapyp bilmejeklikleri meclis aglalarmy tarapyndan bellenip geçildi diýen. Hamala olur ýan kaýdyşymyz ýaly halkyň we geljekki nesillenmediň aladasy üçin şeýit çekmişler. Yani milyonlarça adamy öz çağa çuwasy bilen daşar ýurda sürgün uğratmalymyşyn, ana şolam şo halkyň aladasy üçin ediljek zatmyşyn. Gadymy geçmişde de bolan şeýler zatlar aýdaly. Ýagny geçmişde iň bir ganyhor, haramzada hökümdarlarym bir gün adamlar granlaryna öz jenaýetçiliklaryny halkyň aladasy üçin edilýän bir iş hökmüne düşündirer ekenler-de. Olar men gana sowsan ya, men manyak, men psihikam boduk diýip etmendirler şonu. Olaram halkyň aladasy diýen olay edipdirler şonu, şo gyrgynçylyklar. Ýöne hakykatynda şolaň psihikatynyň boduklugy sebäpli şolar ýaly gyrgynçylyklar edilipdir. Anne biziň türkmen manyaklambydym. Sen hökümet işini işledin. Ya sen hökümetiň siýasatyny gollayan okuwjalaryny işläpsiň. Ya sen hökümetiň görkezmesini ýerine ýetiripsiň diýip müňlerçe adamy däl, milyonlarça adamy halk düşmany diýip oglan etjekler. Biz näme üçin milyonlarça adamy diýär? Sebäbi hökümetiň görkezmesini ýerine ýetirdiň diýip adamy jezalandyrmaly bolsa, onu Türkmenistanyň hökümetiniň görkezmesini ýerine ýetirmeýän adam ýok diýen ýaly näme şu mümkin? Halkyň aglawy bölegi şolar ýaly adamlar. Olar ana şolara bir sürgün etjekler. Olaň ýany bilenem, olaň kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryna hol Afrika bir ýerik sürgün etjekler. Bulan ne şu mesele barada geçen ilki geçiren ýygnaklaryna şeýle bir aýylgan teklipler edildi. Gulawyň eşden ananar ýaly bolmady adamlar. Ne misal üçin ana şu öz ýüzüni görkezmeýän özüni söhbet diýip atlandyran şolardan biri näme diýe? Enatalara diýe ýurduň içine sürgün etmeli. Olaň çağalaryna diýe ýurduň daşyna sürgün etmeli. Ene şonam diňle. Men bärde gurjmeşlik çekdiğimi aýtsam, bulan hersin bir ýeri, hersin bir döwlete sürgün etmeli bolar. Enatasyny yani jezatyny çekdirmek üçin halka garşy alyp baran jezatyny çekdirmek üçin enatasyny içeride saklamaly bolar. Çağalaryna ýurtdaşyna sürgün edilmeli bolar. Sawalym söz berenmek üçin. Şolar ýaly teklip etmek üçin adamyň psihikasy nähil bolmaly ka diýen sora üçin ýüze çykýar menne. Sizde de ýüze çykýarmy ka diýen. Ýagny bu enatalar diýe ýurduň içinde alyp galyp diýe jezalandyryp olaň çağalaryna diýe ýurduň daşyna dňmaly. Indi siz şunu nähili gödegine getirýäňiz özüňiz. Mene gödegine getirip bilenmek şunu. Enatalar ýurduň içine saklap o kämillik ýaşyna ýetmedik o çağajyklaryň bir ýerik daşar ýurda sürgün etmelimişin. Bulan kelletine gelýän pikir eterediň adamlar üns beriň bulan fantaziýasyna. Men näme üçin şo manyak diýen söz ulanýan? Ýöne ýere ulana mokşa ýanky manyak diýen sözem men düşündirdim ýokarda. Maşenik diýen sözem manyak diýen sözüň manasyny. Bulan aňynyň işleşine üns berýän bolyn, bulan fantaziýasyna üns berýän bolyn. Haýykýan bulan geçjek bolýan zadyny. Ýa-da ina şo guruj mejlisi diýen manyaklar toparynyň başlyklaryndan biri wadyr şo Kemini lakamly, Jikjiki, Merdan Muhammedow. O näme diýe? Olay diýä gijik çağalary diýe enatalarynyň elinden alyp diýe başga adamlara da berip bolar diýe şolary. Ine şo barada da özüňiz näwet gulaňyz bilen diňle. Son beýle tarapdan 18 ýaşa ýetmedikleriň meselesi bar. 18 ýaşna ýetmedikleriň ýanynda 18 ýaşdan uly doganlar bar bolsa, olaram bile iyi berip bolar, ýani sürgün ediljek bolsa. Has kiçileri bardyr, has kiçilerine şo jenaýet edenleriň elinden ýani enatalyk postlaryny
enatal kostarlyk hakynda elinden alıp bäbek ýaşynda ýa-da belki 4-5 ol nämäni men bilemok ýaş kategoriýasyny bar bolsa şoňa görä başga birlerine ýa-ni öýe çağı hukmunda da berilip bilinir. Ünsürin adamlar. Yani bu manýagyň gitleginden uralsaň nähil bolmaly? Sen jenaýet edenil pasaplandyňmy? Ýagny sen jenaýetçi diýip pasaplandyňmy? Diýmek şo pursatdan beýlek sen çağalaňa sen ýelige eden ok sen çağalaň saňa degişli däl. Edil emleň konfiskasiýa edilşi ýaly sen çağalaňa bular konfiskasiýa etjekler. Beýle diýmegem sizin çağalaňyň awtomatik ýagdaýda häkimiýetiň başynda oturanyň ygtyýaryna geçmeligini aňladýar. Olara mansaň çağalaňyda islendiň adamyň iýeçiligine bermäge hakly bolýar. Ana gurrun şu hakda var ya. Ondan soň olar näme etjek bolýarlar? Ondan soň olar ýankyşa başda bolan sanak geçen zatlaryndan uralsak. Olar hakykaty ýoýjylara jeda bermek üçin ýürüýte kanun kabul etjekler. Ýani bular hakykat näme, yalan näme, dogry zat näme, ýalňyş zat näme, ine şu zatlara öýlerçe täzeçe bir kesgitleme berjekler. Ve şo barada da ýürüýte kanun kabul etjekler. Ondan kimde kim şolaň ýanky hakykat diýip ýa-da dogry zat diýip kesgitlen zatyndan sehelçejik saga ýa-da çepete bolayda şolara berk jeda berjekler bular. Indi bulan hakykaty kesgitlemäge we şo barada da kanun kabul etmäge moral hukuklary ýa ýuridik derejeleri barmy? Ýa-da iň bolmanda bularda lowky pikirleniş diýilýän zatlar barmy diýen sora ýüze çykýar. Men näme üçin bu sora berýän? Sebebi ýa-ni kozal kaýdyşym ýaly bulan edýän çakaşlaryny orta atýan pikirlerini we kabul edýän kararlaryny diňleýän boly. Bulan özlerini kanunçylyk ýa-da insan hukuklarynyň normalary diýilýän zatlar hakynda da ýöne köje lowky pikirleniş meselesinde de çynnakay problemlaryň bardygyny görýän, şoňa göz ýetirýän. Kanunçylyk diýilýän zada bular bir aýak astyda oturýarlar. Ýöne köplenç öz diýen zatlaryna özleri hem garşy gidip oturýarlar. Öz çykyşlaryna. Şoňa göz ýetirmek üçin bulan edýän çykyşlaryndan bar ýok ýöne bir kızantyny diňleten hem ýeterlik. Ana gelin ýene şolaň çykyşlaryndan bar ýok käbir misallara seredeliň. Misal üçin ýene şo geçen ýyl bular halk düşmanlaryna hem watan dönüklerine kesgitleme berdiler. Şo kesgitleme berenlerine bulardan käbirleri hatta diýe näil teklip ortağa atýarlar. Türkmenistanyň diýe häzirki diktator rejimine garşy görüşip ýören, çykyş edip ýören adamlaram diýe jedanlar diýen teklip ortağa atýarlar. Ýagny menem köp sany beýleki blogerlerem, insan hukuklary goraýjy aktivistlerem, opozisionerlerem hemmemizem bular diktator rejimi tankytlap ýörendigimiz üçin şo diktator rejimiň diýe öz adamlar bilen bilelikde diýe şolar diýe jedalandyrmaly. Indi şu zat bir loka bir laýyk gelýän zat, meni şu zatda siz loka görýäňizmi? Ýagny bular ýene bir ýerde gaýtalaýan hökümet işgärlerini hem olara hyzmat edýän adamlara bir jedalandyrjaklar. Ondan olar tankytlap ýören adamlar hem şolaň içine goşup şolar bilen bilelikde jedalandyrjaklar. Indi şolar ýaly teklip edilenler diýip bir pikir edýäňizmi? Siz anany ben bilýän näme şu wagt? Şolar ýaly teklip edilenler diýip. Ýöne şolar ýaly teklip bir edildi üstesine şo gurju mejlis diýilýän toparyň agdalaryndan biri hem şoňa garşy çykyş etmedi. Ýagny şonu kabul etdiler. Şo ýaly şo ýanky teklibi. Ana şo baradaky teklibim öz gulaňyz bilen diňle. Mansam ýene burada hökümeti yamanlap, hökümet yani goşadyrnak içinde terörist hökümeti yamanlap şolar ýaly çykan güňüne çykyp gören adamlar bardyr. Bil kastlyň olarak, yani propaganda işlerini yönetip gören. Bulan kim? Şo terörist hökümetiň adamları bilen deň derejede jeda çekiljekdir. Hükmany ýagdaýda. Eşitdiňiz näme adamlar? Terörist hökümeti diýe tankytlap ýören adamlaram şolar bilen deň derejede jedasyny çekjekdir diýe. Ýagny bulan pikirçe terörist hökümeti tankytlamaly diýelmiş. Tankytlasaň onda sen hem edil şo terörist hökümet bilen deň derejedäki adam bolýarmyşyň. Şu logika düşünüp bilýärmi adamlar? Adam beýne tämiňe düşüner öýdenmok. Ödem şo gurju mejlis diýilýän toparyň agdalaryndan hiç ýerem şoňa garşy çykmady.
Beýle diýmegem şoňlaryň hemmeti şunu kabul etdi bolýar. Şonu anlady ýa. Indi şu taýda möhüm bir sora ýüze çykýar adam. Eger terrorist hökümeti tanqidlap ýörenlerem cezalandyrylmaly bolsa, onu Gurju meclisiň öýde Türkmenistanyň terrorist hökümetini tanqidlanokmuka? Ya şoňa garşy göreşenokmuka? Ýok, göreşenok bolup çykýar. Sebäbi göreşýän bolsa, olar özlerine cezalandyrmaly bolýarlar. Ýani öz tekliplerine laýyklykda. Diýmek bular Türkmenistanyň diktator rejimine we terror hökümetine garşy göreşýäniň kategoriýasyna degişli däl bilen özleri. Munun olan özleri boyun alyp otyrlar. Ýani gözler bilen. Onna bular kime garşy göreşýärler? Bulan özleri onna kim bolýar? Bulan özlerini diňleseňe, bular özlerini opozisionerler diýip atlandyrmaga misleýän oklar. Aktivist diýip atlandyrmaga misleýän oklar. Siyasi partiýa, siyasi gurama diýip atlandyrmaga misleýän oklar. Ona möýde ýanaklaryna ýydyk der, laýdyk gelýärler. Onna bular kimler? Bulan maksady näme? Bular näme taýýarlyk görýärler? Ine bu soraga özüňiz jogap beriň adamlar. Men öz jogabymy ýam aýtdym düşünen bolsaňyz, bulan kimlerdikleri barady. Özüm bu Gurju meclisiň maskarawarlary özleriniň şol hökümete garşy göreşmeýänliklerini, hökümete garşy çykyş edýänlere de jeda berjekliklerini ýydyk der, laýdyk gelýärler. Muny günläp aýdyk görýärler, gyýtaklaýyna aýdyk görýärler bolýan. Köp adamlar şoňa üns beren oklar. Ýöne şoňa üns bermeli adamlar. Näme üçin? Sebäbi bular şo sar tok saman saçar öz aýbyny öz açar diýilşýärler. Öz samahyllamalar arkaly öz hakyky ýüzlerini açýarlar. Ýani diktator rejimiň garşysyna däli, halkyň garşysyna işleýänliklerini özleri boyun alyp otyrlar. Bizim bunu uloldu adamlar. Ýana ýöne kıymytal getirýin. Mysal üçin bular şu daşar ýurtlardaky raýatlanmadyň pasport meselesiniň gozulmagyna da, şoň çözülmegine de garşy çykyjyk gelýärler. Siz şonu öýrüp bilýäňizmi adamlar? Şu pasport meselesiniň gozulmagyna da, şo meseleň çözülmegine de açyk garşy çykyş edip gelýärler. Açyk pasport meselesiniň çözülmegini isleýän okşular. Naşa barada kemine jik-jikiň aýdan zatlaryny öz gulaňyz bilen şonam diňle. Yine jurnalistler näçin bize garşy ýani halkyň bähbirine bolmaýan ýa-da bolar bolmaz işler bilen meşgullanýar. Mesela pasport problema däl, o zat sen ýurduň, döwletiň bolmasa, o düzeltdiň näme, düzeltmediň näme? Sen bar bu taýda galypsyň Türkiýede, o köpüňiz ýa-da Russiýada. Bu taýlaram çykarjak, senin pasportuň bolsa da çykarjak. O wagtda gelip barýar. Gelip ýaşap ýören ýurtlaryňyzyň öz düzgün kanunlary bar, Türkmenistanyň kanunlaryna boyun eýjek ýagdaý ýok. Ya olar şonuň ýaly manipulyasiýa edýärler adamlary. Näme üçin edýärler? Sebäbi olaryň çarpyny aýlaýan, ine Türkmenistandan gaçyrylyp çykarılan kirli pullar. Eşdiňizmi? Ýanky jik-jiki esasana meni gödeginde tutýar jurnalistler diýen bol. Ýani hamala men Türkmenistandan gaçyrylyp çykarılan kirli pullardan peýda görýändigim üçin şo pasport meselesini gozgap gelýärmişim. Hemem adamlary manipulyasiýa edýärmişim jeýdip. Şo meseleni gozgamak bilen. Şu pikirem görüşüňiz ýaly Sapar Iklimov hem gollap otyr, Halmrat Söýünov hem gollap otyr, başlaryny atyp. Ýani bulan bary şu pasport meselesini daşar ýurtlarda gozgamaly däli pasaplaýarlar. Bolmasa Türkmenistanyň öz migrasiýa baradaky kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji bendinde günden aýdylýar. Daşar ýurtlarda ýaşap ýören Türkmenistanyň raýatlarynyň daşar ýurt pasportlaryny Türkmenistanyň şo ýurtlardaky diplomatik edaralar täzeläp bermeli ýazylyr şo kanunyna, Türkmenistanyň öz kanunyna. Bir däne şo kanunyna ýazylan zatlar talap edýär. Bu haramzadalar näme diýär? Siz diýär Türkmenistandan çykarılan hapa pullardan peýda görýäňiz. Şoň üçin hem diýär pasportlardaky meseleni gozap diýär, adamlary manipulyasiýa edýäňiz diýär. Indi şu meseleni şular ýaly edip çeppe çögürmek üçin adamyň psihikasy nähil bolmaly ka? Ya şun diýip oturan adam, kime gulluk edýän adam bolmaly ka? Nähil pikir edýäňiz? Ýöne bu jik-jiki muň bilenem çäklenen ok. Ol şo pasport meselesi ýa-da başga bir mesele boýunça, etlendik bir mesele boýunça
proteste çıkacak adamlara da hayvat atıp olaryň proteste çykma diýip etjek bolýar käte. Bulam diňe on ýankyjyk çekiň pikirim däl. Olaň tutuşy gurju mejlisiniň pikiri. Onam şo ýanky kollektiw bolup şo gurju mejlisiň adamlaram gollam otyr şo pikiri şo ýanky pikir orta atýar ony. Ýani bular şo daşa ýurtlardaky raýatlarymyz nirededir bir ýerde proteste çykaýmasyn diýip şoň öňüni almak üçin protest şäherlerine garşy mahal öýleri şo gadagançylyk ýerden bolýarlar. Moratoriýa girdik diýip elan edýärler. Protestlere garşy diýip. Ondan şolaň şo ýerden gadagançylygyny kim bolsa şu adamlar ýürüýte hasa alıp soň diýip Türkmenistana barlanna diýip şolara garşy lüstrasiýa ýagny jeda şäherleri ulanyljakdyr diýip haýbat atýar bu maskara barlar. Misal üçin 2021-nji ýylyň başynda şu keminejik öýleriniň şol halat ediş komiteti diýen toparyň adyndan şo ýylyň maý aýynyň ahyryna çenli hem protestlere çykylmagyna hem şo protestlere hatta çağırış edilmegine de gadagançylyk ýerden bolmine şeýle beýan edýär. Maý aýyna çelli hiç kimin halky köçä çağırmana hakkı ýokdur. Maý aýyna çelli şert goýuldy, maýda başlaýar ultimatum. Maý aýyna çelli kim çağırýan bolsa ýanky sabotajdyr. Onuň çağırmagynyň diňe bir san nemesi bolupdylar, olar şu işler bozmakdyr. Bozdular bir geze. Konsulstanyň öňüne çağırdy. Halasy milli halas ediş guramasynyň berýän, teklip edýän araçaklarının daşında bu provokasyon hareketleri belli alacaktır. Türkmenistan'ın içine varan vakti lüstrasiyanın bir nemesi olacaktır. Ayratın böyle olacaktır. Hareket başlandan Täze Türkmenistan'ın gurulyança edilen bütün bir sabotaj ya da provokasyon işlere koşulan adamlar hasarını verecektir. Ine munam saparyklymy hem diňläp otyr, halmra söýüni hem diňläp otyr we şonam kabul edip otyrlar. Indi bulan pasport meselesini goýulmaň diýip oturmasy ya biz protestlere gadagançylyk girdik, kimde kim proteste çykaýsa ya proteste çykmaga çağırış edýärse şolar belli alınjakdyr, şolar geljekçe jedalandyryljakdyr diýip haýbat atyp oturmasy kimiň bähwidine hyzmat edýän zat. Kimiň bähwidine hyzmat edýär şolar ýaly ýankyýaly haýwat. Ýankyýaly bilen girden bolup oturan gadagançylyk elbetde diktator rejimiň bähwidine hyzmat edýär. Mene şoň başga düşündirişini görenmek. Öýlerini gurulasyňam bilen öýlerinden başga hemmeler agentmişin ya watan dönüklermişin. Emma bir ýerde kimdir birini öýdüni agent ýaly alyp barýan bolsa, ine şulaň öýler adam. Ya kimdir bir öýdüni watan dönüki ýaly alyp barýan bolsa, ýene şulaň öýleri. Na öýdüňiz görüp oturýarsyňyz. Indi bulan döretçek bolýan tribunalyna gaýdyp gelýär. Bulan ýanky başga beýanatlaryna tanak geçen zatlarynyň içinde ýene näme? Ýene nähil şäher görjek diýerler bular. Ýadyňyzdamy? Bular indi raýat sözüniň hem daşyna geçipdirler. Ýagny raýat sözüniň ululunmagyny Türkmenistanda gadan etjekler. Indi raýat diýen söz bulan bir ýerine taýak sokdum ka diýen soragyň ýüze çykýan bolmagy mümkin sizde. Ha o edil şolaň bir ýerine taýak sokkan ýaly bu söz. Ýagny keminejik çekiň bilermen sirä baýdan sözünden uralsak, raýat diýen söz hamala ýewrey sözümiş, ýagny iwrit dilinden alynan sözmüş. We olam hamala şol goýun mal ýa-da malya ýa-da diýe gulleýän manylar aňladýar. Ýöne olam ýalan. O nirden on tapyp berýän ki diýen zadyny, naşa baradaky maglumaty ünsvereliň, internetde elýeterli maglumatlar bar. Ine raýat diýen söz nirden gelip çykdyr? Sözüň etmeli o wesip bar zat bar. Gelip çykyşy barada. Ine şu taýda fars diline de şo raýat söz ulanýan eken. Ine klassik fars diline diýe, ne öýdem şol ne fars elipbisinde de ýalypdyr raýat subject diye. İngilizce subject diýmek şahsiýet diýmek. Ýani subjekt hem şahsiýetiň bir sinonimi. Olam arap dilinden alınıpdyr. Arap diline de raya diýen söz olam subject diýmekle aňladýar diýip ýazylgy. Ýani subjekt diýmek hem ýene de gaýtalýar şahsiýet diýmekliň sinonimi.
Yani raýat diýmek, şahsiýet diýmek ýa-da garajdan diýmek. Köplük sanada baýny raýat diýmek ýa-da people, ýagny halk ýa adamlar diýmek ýa-da subject, ýagny şahsiýetler diýmek diýer. Ine şey diýip ödem şu söýdi ba, raýat diýen sözi arap dilinden Marathi diline de alypdyrlar. Şonam garajdan diýen manyda olanýarlar. Marathi dilim Hindistanyň bir uly döwlet dilleriniň biri. Onda da 300 milyon adam gürleýär. Şolar hem şoda ayet diýen sözi alyp garajdan diýen manyda ulanyp ýörler. Garajdan diýen manyda. Pars diline de henidem şol sinonim hükmünde de ulanylýar. Şu pars diline mysal üçin şakrwant diýen sözi garajdan diýmekle aňladýan bolsa, şol sinonim hükmünde de raýat diýen bular ulanýar eken. Inni bir kemine jikjiki filologiya uğrundan özüni bir bilermen hasaplap bil näme diye. Yok diye şu raýat diýen söz diye goýun nimekligi aňla diye, mal nimekligi ýa-da gul nimekligi aňla diye, bize diye şu sözi diye ulandyryp diye, bize diye gullip ýa mallip özümizde kabul etdirjek bolýarlar diye. Bu haramzada tapyp oturan zadyna seredin. Oň ýerine de nähil sözi ulanmalymyşyn bizinni, oň ýerine biz watandaş diýen sözi ulanmalymyşyn. Onuň pikir ediň adamlar şu bolýa bar diýil raýat diýen söz bir ýerde, haýsydyr bir dille, ibrit dilinden bir ýerde goýun diýen manyda ulanýanan bolsa, gul diýen manyda ulanýanan bolsa, ýöne başga dile, şol başga manyda geçen bolsa, onu gadagan etmeklige zerurluk ýok. Men ýöne bir masal getirein. Ine Slaviýan dillerinden. Slaviýan dillerine de ine Çehiýan dilemir ýa, Çeh dilemir ýa, Polyak dilemir ýa, Bulgar dilemir ýa, Yugoslaviýan Ýugoslavy Yugoslaviýan düzümine giren halklaryň dilleri ýa, Ukrain, Belarus, Rus, hemme şolaryň Slaviýan dilleri. Ine ýöne köý masal getirein. Çeh diline şukat diýip bir söz bar. Şukat diýmek jynsyk gatnaşyk etmeklik bar. Yani bir adamın beýleki bir adam bilen jynsyk gatnaşyk etmegine şukat diýilýär. Ukrain diline şukat diýmek gözlemek. Ne bir waka boldy. Bir turist maňa Ukrainadan gelen turist, o bir näçe ýyl mundan odal ýadyr ki uruşdan odal ködegürdi. Turist bolup gelipdir, iki tane dost bolup da Suudi Amerika'da bir ýerini ýitiripdir. Onuň ýanky ýollaşy gurrun görýär, bir ýerde sataşdyk, gülüp otyrda, gülüp durlar eken. Men ýa ýollaşym gözläp görnýän, tapmadym onu ýanky diýär, şu dükanyň diýär, satyjysyndan soradym diýär, ýanky men ya şu kayo kamarada diýdim diýär, ýani men dostum gözleýän diýdim diýär, öz diline, Ukrain diline. O ýanky satyjam diýär, güllüde diýär, şu kay diýdi, geç gidiverdi diýär, menim de barada bir bolmasa, barada diýdim, öýdäň diýär, onuň diýär. Soňşa taýda ýaşap beren tanışlarynyň birine jaň edipdirler. Men şu şey diýdim, bolym men üstümden güllüler näme diýmek bolýar diýdim bolýar. Olam güllü diýär, şukat diýmek diýär, birini jynsydaýdan bir zat etmek bolýar diýip diýär. Men ýa şukay kamarada diýmek, men dostumy şey diýen diýmek diýär. Dostumy egilleri ýan diýmek diýär da. Onuň utandym diýär ýanky söze. Indi men näme üçin bu masal getirýän? Slaviýan dilleriniň her henne şowur helon ya dürli hili manyda. Birine şo söz jynsyk gatnaşyk aňla diýär, erwesat yaramazada aňla diýär. Beýlekide şo söz güýni gözlemek diýen zat aňla diýär. Ýa-da şu ta gelenlerine ortaýetden zatyn turistler gelýär. Her adam taýyn pazor diýip bellikler dur. Pazor diýmek ünsfering diýmek bolýar. Yani vinimanya diýen söz we orsorda ünsfering. Bu çeklerde şu pazor diýen söz ulanýar. Orson diline pazor diýmek utonç diýmek bolýar. Pazor tibe diýendirler. Utonç bir zat bir utonç iş etseň. Inni orsoram düşünen o gelýärdi näme hemme ýöne pazor diýip ýazylgylar. Nämeden utanmaly biz diýerler. Seredin şowur söz iki tane Slaviýan halkyna dürli manyda ulanýar. Birinde ol utonç diýmekli aňladýar, birinde de ünsfering äge bolun diýmekli aňladýar. Inni şol dile urnaşypdyrny. Inni şo söz o dille, ol halkyň diline şu manyda ulanýar, erwet manyda ulanýar eken gelin bizem öz dilimizdäki şo sözi aýralyň diýmelimi? Kemine jikjekin bu haramzada tenten logosundan uğralsan şonu aýyrmalymyş biz. Şolar ýaly sözleri. Aýyrmaly. Her dilin özüne ornaşan düşünje var. Şu başka dille, başka da aňla diýanan bolsa, sen dilinde ol düýünden başka da aňla diýan, o da sen şonu ulany bermeli. Şeydik giripdir dile. Olar ýaly söz hemme dilden harklaryna var.
Yani bir halkın dilinde şogurtýar, bir adaňa diýe başga bir halkın dilinde şogurtýar, başga da adaňla diýe. Ol kanuna laýyklyk ol şogulup bir şolar ýalyp gidipdir, diliň ötüşi şoňa ýol beripdir. Şeýdik gidýär. Indi bu näme etjek bolýar? Bu şo türk dilinden watandaş diýen söýüt alyp, biziň şo raýat ýa-ni garajdan diýen söýdümiň ýerini şoň bilen çalyşjak bolýar. Ol türk dilinde watandaş ulanyp biliner. Eger şo dile giýiren bolsa, bizde türk dilinden şonu alyp ýadyr giýirsen watandaş diýmeklik, raýat diýmek aňladan ok, watandaş diýmek bir şahsiýet aňlady. Ýagny biziň ikimizden ýa bir näçe adam şol watana degişli adamlar. Ine men aýýan watandaşlar diýip size ýüzlen ýani. Siz men watandaşlar biziň hemmämiz bir watana degişli. Ýa-da ne klassdaş diýdik, biz näme bolýar? Biziň hemmämiz şo bir klassa degişli bolýar. Ýani bir adamy men klassdaş diýdim, şol adam bilen biz bir klassa bolupdyr diýmek. Şo bir klassa şärik. Ya kursdaş diýär. Bile okan universitet, institutda okan adamdan kursdaş bir kurs okapdyr. Şo daş deş goşulmasy, goşmak bilen at ýasamak kanuny we türkmen dilini. Türkmen diliniň şolar ýaly düzgüni we daş deş diýilene goşulandan mysal üçin klassdaş diýmek iki tane adam ýa bir näçe adam şo bir klassa şärik. İşdeş diýär. İki tane adam ýa-da bir näçe adam şol bir işe şärik diýmek bolýar. Olam şahsiýet bolmaly, olar adam. Indi men häzir Türkmenistanyň watandaşy diýsem, men Türkmenistany şahsiýeti ögürýän, adamy ögürýän. Hemem şo Türkmenistan bilen ikimiz bir watandaş şäherikmişin. Türkmenistan adam, menem adam ikimiz watandaş. Men Türkmenistanyň watandaş diýmek. Onda men Türkmenistan bilen bir zada watandaş bolýan. Yani Türkmenistan ol adam däl, ol döwletiň adamı. Bu hamsak ana şonu geçir, şonu biziň dilimizde saljak bolýar. Türkiýede, on bolmasa Türkiýede de watandaş diýilende biziň dilimizde watandaş diýilen zat başga saýdylýar. Ýa-da Türkiýede klassdaş, kursdaş diýilen düşünje başga saýdylýar. O taýda daş deş goşup at ýasamak düzgüni ýok. Mysal üçin Türk diline klassdaş diýmek näme bolýar? Okul arkadaşym diýär. Şeýlemi? Şeýle. Ya kursdaşym diýilen söýler olar näde baýdýarlar? Üniversite arkadaşım diýendirler. Ya owadaş diýen söýde olar näme diýip alýarlar? Köýlüm diýip alýandyrlar. Ya kärdeş diýen söýde näme diýip alýarlar olar? Meslek arkadaşym diýär. İşdeş diýen söýde näde alýarlar? İş arkadaşym diýär. Olarda daş deş goşup at ýasamak ýok. Diňe şo watandaş diýen söýde wa olam Türkiýanyň raýatyny aňladýar, garajdan nimekligi aňladýar. Emma biziň dilimizde onu aňladan ok. Sen Türkiýanyň, men Türkiýanyň watandaş diýsen, olarda da ol kabul edilýär. Häzir diýmek sen Türkiýanyň raýaty diýmek bolýar. Emma bize geçirip şo dili häzir men Türkmenistanyň watandaş diýmek, men Türkmenistan bilen bir ýurduň watandaşy, hem Türkmenistana men watandaşym bolýar, adam ýaly. Olar ýaly diliň normasy ýok Türkmen dilinde. Şoň üçin bu haramlarda men diýjek bolýanlarym her zada burnuňy sokma jik-jiki. Sizem ýa-ni guruji mejlisi ýa-ni agdalarym kelleňizi işledin, her dilin öz normasy bar. Her dilin öz gramatikasy bar. At ýasalyş düzgünleri bar. O bir dildäki normal beýleki dile geçirjek bolmaň. Ondan öz işiňiz bolmadyklarda burnuňy sokmaň. Ana bulam olan şol raýat sözüne edýän hüjümler bilen baglanyşykly maskara barlyklary. Bularyň ýene näme etjek bolýarlar? Häkimiýeti ele alaýsalar, bular häkimiýeti ele alaýsalar, ortaýata garşy duşmançylygam Türkmenistanyň döwlet siýasatyny ýogurjak bolýar. Ana şo barada olan ýanky başga beýanatlaryna aýdan zatlaryny ünseriň, meni size ýene okap beren şonu. Ýani ýokurda size eşitiren adamyda öz dilleri bilen aýdýar. Raşizm diýär Türkmenistanyň düýün we şugun betdagçylyga düşmegindäki esasy oýunçy. Ünseriň adamlar raşizm sözüni ulanýanlar. Häzir men düşündireýin. Raşizm maradaky ýygnanşyklar we kararyň kabul edilmegi. Bular raşizm diýen termini giýiljek adamlaryň düşünjesine şonu ornaşdyrjak. Şo barada da bular kanun kabul etjekler. Ödem şo raşizm diýilýän zat Türkmenistanyň halkynyň, döwletiniň düýüni hem şugunky gün üçin betdagçylyk getiren zatmyş. Ünseriň bular Putinizm diýän nädirler? Bular raşizm diýendirler. Indi bu raşizm diýen terminiň öňe nireden gelip çykdy, o näme anaýla diýär. Bu termini Russia ýa-da Russian diýen ingilisçe sözlerden ýasadylar. Onu ýasanam Amerikan politehnologlary boldy.
Olar soňky wagtlar raşidim diýen şu termini hatda öde resmi hasabatlaryna dolanyp başladylar. O sözüm Orsiýet ýa-da Ruslar diýmekligiňi aňladýar. Ýagny bu sözüň aýdylyşyny edil faşizm diýen sözüň aýdylyşy ýaly raşizm diýip ulanmak bilen diňe bir Orsiýeti däl, etem tutuş Rus dünýäsini beýleki adamlara faşizm hökmüne kabul etdirjek bolýarlar. Şoň üçin döredilen zat. Ýöne olam gönnen göni jans parazlygy hem milletçiligi öjükdirmek ýaly jenaýetçiligi aňladýar adam. Ýagny haýsydyr bir millete ýa-da etnik topara garşy duşmançylygy öjükdirmeklik diňe bir halkara kanunlar tarapyndan näl? Etem ähli demokratik ýurtlaryň kanunlary tarapyndan hem ýazgyrlya hem çynnakay jenaýetçiligiň bir görnüş hasaplanýar. Ýöne şoňa garamadan Orsiýeti hem Ruslary şu raşidim diýen termin bilen aňlatmaklygyny kada urme urunna soňky wagtlar käbir bu ýurtlaryň ideologlary hem propagandistler tarapyndan ýörüýte maksatlaýyn işler alyp barylýar. Indi bu gurji mejlis diýilýän maskarawadlar toparyň adamlary şu meselede burokda iki toguşan aglyjak bolýanlara meňzeýär. Ýagny olar bir tarapdan hem milletçiligi öjükdirji ýankyýaly aňlatmalary ulanyp, onuň türkmeniň aňyna ornaşdyryp, Orsiýet bilen Türkmenistanyň halklaryny duşmançylykly bir halklara öwürjek bolýarlar. Şeýtmek bilenem ikinciden öýleriniň günwatardaky iýeleriniň göwnünden turmakçy. Ve şolardan nähiller bir gollawjy kantama bolmakçy. Bular ýaly siýasatam ýurdy hem halka gönnen göni gorpa tarapa itermekden başga zat däl bular ýaly siýasatam. Bular ne bar başarýan hem başarjak zatlar ine şular ýaly haramdadyrlyklar boljak. Ha adamlar bir de ýagty geljek wada berýän käbir kele taňlanmadyň bir üçin taýýarlayan zatlar ine şular ýaly zatlardan ibarat. Indi men bu meseleni näme üçin ýörüýte gepleşik edip goýdygmaly diýen karara geldim. Sebäbi bir tarapdan biziň ýurdumyzy öz içinden manýaklaryň bir topary çüýür edip hem weýran edip oturýarlar. Türkmenistana döwlet hökmünde, türkmen halkyna da millet hökmünde ýitip ýok bolup gitmek howpa gonypdyr. Döwletimiz hem halkymyz hem ýurt içindäki manýaklardan halat etmeklik şu wagt zerur bolupdy. Emma beýleki tarapdan ýurduň daşynda da gurji mejlis diýdi, ýumurji mejlis diýdi, şular ýaly zatlar döreden bolup ýurda barmagy hem häkimeti el almagy hyýalanýan adamlaryň bolup ýörşüne hem planlaşdyrýan zatlar näme diýen boli? Bulan haýsatyna garşy görüşmeli, ýurduň içindäkilere garşy görüşmelimi ýa ýurduň daşyndakilere garşy görüşmeli diýen soraw ýetşikýär. Sebäbi bulan SMPS'ne seredýän boli, eliňe ýaragalyp şulara garşy görüşe çykyp beresen gelýär adamlar. Şunu men garçyny bilen aýdýam. Olan şol ýygnaklarynyň video ýazgylary biziň elimizde henidem dur. Indi bu soňky videolaryny biz saklar. Biz on tarih üçin ýörüýçe saklamakçy. Sebäbi ertek gün bulan ýok bize olar ýaldat diýmedik ýa bize olar ýaly karar kabul etmedik diýmekleri mümkin. Sebäbi bulan şu çağalar sürgün etmek, o halkyň ulugur bölegini jenaýetçilige çekmek ýaly planlaşdyryp oturan zatlary ullukan bir jenaýetçiligi planlaşdyrmak adamlar. Ýagny genotsit derejesindäki jenaýetçiligi planlaşdyrmak bolupdyr. Şu akmaklan köpüsi şoňa düşünýän ogam, düşünmäge beýinlerem çatanok. Sebäbi şolaň ýanky ýygnaklaryna gatnaşyp oturan adamlaryň köpüsinde kanun näme, kanunçylyk näme, adam hukuklary näme, adamlaryň näme hukugy, näme hukugy ýok, şolatlara da düşünýän oklar, bolmasa şolaň agdalarynyň aglabasy ýokary bilimli adamlar. Biz şolaň kimdigini bilýäs. Şolaň ýüzüni görkezmeýän şol çykyş edip oturan adamlaryň kimdigini bilýäs köpüsini. Köpüsi ýokary bilimli adamlar, şu Türkiýe baryp beýdem aglabasy ýokary bilim alyp uniwersitetde oturup ady bitirip şo taýda şey diýip oturan adamlar. Ine şu halkyň, ine şu türkmen halkynyň gaýmaklary diýil. Indi şular ýaly derejede pikir edýän bolsa, o başga, o bir ýöne koýja zähmet migrantlaryna näme garaşmaly? Yani ertiden akşam çenni işläp, akşam agdylar çörek luklak galýan adamlardan näme garaşmaly? Şolar bilen biz näme gurmaly? Ine şulaň gurjak bolýan da diýen kırat bolsa, genotsit derejesindäki idatlar bolsa, näme şunu ýörüýt aýdyp otyryn, şu halkymyzyň ýüzü ine şu biziň derejemiz diýip.
Indi bulan beýnesini işe edip ýuwup oturan adamlar bar bir kysany. O taýda ýanky bulan ýaşuldy we ýaşullarynyň biriniň hem dogan garyndaşlarynyň bir näçesi ýitirmedildi. Olaram nädip ýitirim boldy, nädip şo kysmata duçar boldylar. Häkimiýet el aljak boldylar 2002-nji ýylda bir kanun ýol bilen. Soňam öl gadan çukurlaryna öýleri düşdiler. Soňam ýok edildi, diýri ýitirmedildi. Inni şoň aryny bular diňe hökümetden çykarjak däl, bu ýaşulyň içinde kituwa, tutuş halka bolan kituwa. Bu adam inni Türkmen halkyny gyrjak. Şoň islegine de başatyp oturýarlar. Ýa-da ýene bir çal taşly bir garantka bar, olam näme diýilse şeýdi oturýar. A ýene bir Türkmenistanyň içiniň ýürüýte bir agendy bar, ýanlaryna jik-jik kemine diýip, olam bilen iki ýaşulyň başyna maýlap oturýar. Ýagny bulan özüne ýan etjek teklipler aýdyp oturýar. Birden jenaýetçilikler aýdyp oturýar. Bular hem hawa bolýar diýip kel başatýarlar. Şoňa da düşünen oklar. Şo ýanky jenaýetçilikli teklibi gollan halatlaryna bulara garşy eýem Türkmenistanyň içinde jenaýet kodeksiniň maddalary eýem goşulypdy. O jik-jikem ýürüýte diýär şolaryň içinde ol iki ýaşulyna oýnap oturýar. Ýanky ýygyna gatnaşyp oturan adamlaryň beýnesini ýuwup oturýar. Olaram şo näme diýse? Şoň ýeka sözünde de ýok, bu näme bolanok bu teklibi gollam dok diýen bilen oklar. Innan Türkmenistana barsalar bular nähil boljak? Ne şolar topar bolup bardy diýeli. Ýok orada bir kytany adam jik-jik oturjak, haramlada gana sultan adamlar halka garşy birden teklipler etjek, halka gyrjak çagalar sürgün etjek. Ýa-na şoň kabinetini eýläp oturan ministrler hem ýa deputatlar hem ine şolar diýip gödegine götüriň. Şo ýanky gurji mejlisiň agdalardy. Olaram el çarpyp şoňa el galdyryp şeýle kabul edip oturjak. Nabidiň şo demokrat boljak bolýandan, şolar ýa aýdýan her sartypoklam indi şu gün özünden demokrat ýasajak bolýar. Demokratiýa diýilen söýdüň a harpyndan hem şermenle bular adam hukuklar diýilen adyň näme düşünenok düýnene goşulyp durlar şu herekete ay gaýyrmalmyşyn, hawa gaýyrmalmyşyn. Moda kogolaşan ýaly. Soňam bular ýaly beýnetdiler hem şeýde oýnap oturýarlar. O bir kysany ýaşuly bular bir oýnaýar, o ýaşullaram ýene bir jik-jik oýnap oturýar. Ine şu Türkmen halkynyň ýagdaýy şu gün şu derejesi. Ondan käbirler aýdýar bulara maşa ýurduň içinde diktatora garşy göreşýär diýe şu biziň düşmanymyz ýurduň içinde şoň düşmany biziň hem dostumyz bolmaly. Ýani şu biziň düşmanymyz şu ýurduň içinde diktatormyz we biziň düşmanymyz şol. Indi diýär şoňa düşman bolan isleýän adam biziň dostumyz bolmaly oturan adamlar bar. Häzirki aktivistlerin içinde. Menem aýdýan ýok diýen. Häzirki diktatora bir ýumru otur, ýöne şolaň ýerine häzirki şolar ýaly gana sugsa oturanlar, ýa beýnesler bar aýtan etjek işlerini aýdyp oturýar. Göreň okmy diýen käbirlerini, görkezýänem şunu. Şoňa da düşünen ok bilen köpüsi. Ondan indi näme etmeliýän sonra ýa çykýar şolar ýaly ýagdaýda. O ýurduň içinde bir maniaklar gemirip oturýar, halky ýurdu ýumrup oturýar içinden. O daşynda bir topar ýene bir maniaklar we olar ersen ondan hem beter boljak. Innan näme etmeliýän sonra ýa çykýar. Ne adamlar şo soraga men size berýän, şu gepleşigem men ýürüýte goýar sizi pikirlendirmek üçin şu datlar şu faktlar getirip oturýan. Sebäbi sizin köpüýüňiz şu faktlary gulaňydyň duşundan geçirip oturýarsyňyz. Hatda şolaň gepleşen görýän adamlar hem köp kommentariýa berimle seredýän ay berekella. Ýanky genosit ýaly, ýanky ýaly haramzadalyklar şu gan horlukly teklipler edip oturýarlar we kommentariýa edýän adamlar ine bir adatçy dinleýijiler. Ay berekella. Oho bular siziň şagalaňyzy gyrşak bolýar. Hökümetiň diýen netdiňiz diýip sizi sürgün etjek bolýar. Siz halk düşmany bolan etjek bolýar. Siz bir ýerde hökümetiň diýen neden bolsaňyz bular anda şu sizi şu jenaýetçiler kategoriýasyna salyp oturýar. Ýa-da üstüne ýaňy görkezdim men aýdyp oturýar. Hökümete garşy çykyş edýänem bolsaň, bular sizi şolara size mana şolar ýaly adamlar hem bular jedalandyrjak. Siz näme el çarpýaňyz? Siz näme el çarpýaňyz berekella. Diýmek siziň beýniňiz we şu aýdylýan zada düşünmäge de okuyup dinleýijiler hökmünde. Dinleýijiler hökmünde diýmek siziň hem aglabaňyz şoňa da düşünýäňiz okşulaň aýdyp oturan zadyny. Etjek bolýan jenaýetçiliklerini. Onu halk hökmünde biziň ödümiz onu şular ýaly kasmat onu munatip bolýarmyz bolýar. Ýokurdan gaýyr oturýarlar, gün tekstilin aýdyp oturýarlar. Hökümetiň diýen netdiň bir ýerde biz siz gyrjak diýär. Siz şagalaňyzdan daşa ýurda sürgün etjek diýär. Siz hem el çarpyp oturýarsyňyz. El çarpyp oturýarsyňyz. Ýa bir ýerde bilim edarasyny işleýän garyndaşyňyz bar. Şolaram bular ýoklajak. Näme üçin? Şu Türkmenistan hökümetiniň siýasaty boýunça, diktatoryň siýasaty boýunça bilim berýärmişin. Olarda başga çykalygy barmy? Başga çykalygy barmy? Hökümetiň diýen ne diýärmişin? Halkyň başga çykalygy barmy?
Ha ayağı aly bilýär, ayağı aly bilýän ok. A başga nähil ýol galýa. Diýen netmeli bolýar. Awa maşynyň agy renk bilen boýa diýe edýärler. A şo hökümetiň diýen netmekdäm onda. Hani maşyny agy renkle boýamayan adam barmy? Ona şolaň hemmesini şol diýen hökümetiň diýen netdiň diýip gyrjak boldyň, sürgün etjek boldyň, halkyň onu aglaba böyle. Bolýar şol adamlar şoňa düşüneň dokmaýdy. Ne şular ýalgan, hor düşünjeli adamlar otyr şu taýda gana suwzan. Eger gana suwzan bolmasa şular ýal çekdiýip orta atardylarmy? Gana suwzan bolmasalar şular ýal çekdiýip şeýdip gollap el çarpardylarmy? Ne adamlar meňe aýtjaklar şulardan ibarat özüňiz pikirleniň, pikiriňizi kommentariýa bölümde ýazyň. Ýöne paýşde dolanmaň, adamyň mertebesine degme. Tekliğiniz barmy, belliňiz barmy? Goşşok aýyrjakladyňyz barmy? Arkaýyn aýdy bilýäňiz, ýady bilýäňiz. Bolýa, şu günlükçe de ünsert dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolma uğrundaky işe sizem ýardam edin.